Heý aý weý weý asyl zadym meniň Ybraýym Halylym. Heý aý weý weý Ybraýym Halyleý Mälik saňa bir bireý beýan eýläýin. Heý ar Hakdan peýam getir oňa Jebraýyleý Atam Ýakup nebi geleý aýan eýläýin. Hytabeý dost-eý aýan eýläýin. Atam pendi nesihatyn tutmadym. Gören düýşün onuň-eý kabul etmedim. Heý an şol sebäpden myradyma ýetmedim geleý. Eý, eý, indi görsem sözüm derman eýläýin, eý, derman eýläýin. Heý, aý, weý, weý, pelek aýry saldy meni atadan, eý, Ibni Ýemin birlen, eý, naçar apadan. Heý, al bu söz bilen köp ýyl geçdi aradan, eý, Hijreninde günde geleý, pygan eýläýin. Hytdag, eý, dost, eý, pygan eýläýin. Mälik meniň nesihatym tutarsan, Bu syrlaryny içde geleý pynhan edersen. Ýar enşa Allah myradyňa ýeter sen geleý. Eý, eý, seni iki jahan magfur eýläýin, eý, gel, gel eýläýin. Daha eý, dost eý, gelsen eý. Heý, seni iki jahan magfur eýläýin geleý, eý, eý, iki dünýä seni magfur eýläýin, eý, gel, gel eýläýin. Berekella. Ýoldaş goşa gyzdyrma şo Söwdagär zar-zar aglap ýalbardy. Häý, oglum Ýusup jan, Ýakup pygamberiň ogly bolsak, Yshak pygamberiň agtygy bolsak, nähili men seni dünýäň malyna sataýyn? Gel, men söwdamy pozaýyn diýip ýalbardy. Ýusup jan aýtdy, Söwdagär aga, söwdaňy pozma. Meniň takdyryma ýazylyp duran zatlar şu. Onda Mälik söwdagär aýtdy, Meniň perzendim ýok, men seni düýşümde gördüm, ogullyk almalydym, niçik bolýa? Ýusup jan aýtdy, Men saňa patyha bereýin, söwdagär aga, enşalla, perzendiň bolar. Al Ýusup jan pata berdi. Allanyň resuly Ýusup pygamberiň patyhasyndan Mälik söwdagäriň on iki sany on iki süňňüni on iki aýal alan eken diýýär. Munuň her gaýsyndan jübüt-jübütden perzent bolup, 24 perzendi boldy diýýär dünýäden gaýdynça. Ine pygamberiň patyhasynyň güýçlüligi, keramatyň güýçlüligi. Emma hoşlaşyp galyberdi. Bagtyýar ýaşap ömrüni ötüribersin. Habary kimden al Züleýha jandan al. Ýusup jan ertir azdan bile Züleýhaga gul bolup işe bardy içinden oýlanyp otyr indi nämä goýbererka agyr hyzmat buýrarmyka meýdana kowarmyka. Emma bu aýdan zatlarynyň hiç haýsy bolanak Ýusup jan zerteň-zeberteň geýindirip o ýanyna geçip bir garýa bu ýanyna geçip bir garýa daşyndan pyrlanyp ýördi. Ýusup jan oýlandy Alla janym bi zenan meni näme etjek bolýaka. Şol ýere bakyýa Züleýha jan Ýusup jany ýüzüne garatjak bolýar, eger-eger Ýusup ýüzüne garamaýar, ýüzüne seretmeýär. Ahyry birnäçe gün geçenden soň Züleýha bibi göwün magzanyny aýtdy, Eý, Ýusup jan, men seni agramyňa deň çekip, pul berip, gyzyl berip satyn aldym. Bu zatlary näme üçin edip ýörenimi bilýärmiň ýa bilemak diýdi, şol ýere garap dur pespäl oglan. Bilmeseň men beýan edeýin. Men birnäçe wagt mundan owal düýşümde seni görüp, saňa aşyk boldum. Sen düýşüňde aýtdyň, Müsür azizi diýen adamyň öýünden meni tapýaň diýip aýtdyň. Menem ýalňyşyp, şu ýurduň patyşasy Müsür azizine aýal bolup ýanýoldaş bolup geldim. Emma bir ýerden bir gudrat bar, Müsür azizi patyşa hiç meniň ýanyma golaýlaşmaýar. Näme gudratdygyny bilemak. Şol öňki gyzlygyma gezip ýörün. Ýusup jan men seni jan-dilden söýen. Söýgim gün-günden güýjeýär. Gel, meniň ýan-ýoldaşyma Müsür azizi patyşa bildirmän, ikimiz pynhan ýere baryp myrat-maksadymyza şagyr-şükür ýeteli diýdi Züleýha bibi. Onda Ýusup jan aýtdy, Eý, Züleýha bibi! Birinjiden-ä, biziň dinimizde, şerigatymyzda, musulmançylyk diýen zatda Al nikalaşmasaň zenan maşgalaň hälä myrat-maksadyňa ýetmek eken ýüzüne-de seretmek bolmaýar, golundan tutmagam bolmaýar. Al ikinjiden men Müsür azizi patyşanyň hyzmatkäri boldum, men munuň duzuny iýip öýüne hyýanat edibilmeýän. Bu zatlary maňa bir aýtdyň ikimiziň aramyzda galsyn. Ikinji gezek aýtsaň, men şu ýurtdan nähili ýol bilenem bolsa gaçýan, näme hyzmat buýursaň edýän, ýöne seniň şol hyzmatyňy bitirmeýän diýdi. Züleýha janyň bar azaby puç boldy. Enekesiniň ýanyna bardy. Eý, eneke jan! Ynha, seniň aýdan zatlaryň bolmady. Bu oglan meň aýdanymy edenak. Her nähili ýalbarýan meniň ýüzüme-de seredenak. Sen bir köpi gören kempir diýdi enekesine. Hiý, bular ýaly zat başyňdan ötmedimi? Erkek adamy özüňe ymtyldyrmak üçin näme etmeli bolýa diýdi enekesine. Pirjan bolanda aňyrsyna geçerdiň. Enekesi aýtdy, A, Züleýha jan, gyzym, bu zatlaryň ugry-ýoly bolýar. Seniň eliňde puluň bar, hökmüň köp ýere ýetip dur. Müsür azizi patyşanyň ýanyna baryp, arz et, öz başyma bir köşk saldyryp ber diýip aýt. Eger bolýa diýýärse, onda köşk saldyrar. Onsoň şu köşk bina bolyp biten wagty meniň ýanyma gel, tap şu Ýusup jan seniň hemme aýdan işleriňi bitirer ýaly edip bereýin diýdi eneke. Züleýha jan näme elinden gelmän duran-a, patyşanyň ýan ýoldaşy Müsürem ulakan ýurt, baý döwlet, äriniň ýanyna näz-kereşme bilen bardy. Hal Müsür azizi patyşa ýan ýoldaşym, arz edip geldim, näme arz etdiň? Arzym şu hili köp-köp patyşalar öz ýan ýoldaşlaryna bir ymarat salyp berýärmişin, dünýäde ýadygärlik galýarmyş. Meniňem öz başyma köşk salyp beräýseň niçik bolýar? Patyşa içinden oýlandy, Alla janym maňa agramyna deň çekip, gyzyl çekip, hyzmatkär oglan alyp berdi. Indi hazynadan ýene muňa köşk salyp bersem, hazyna boşap, ýurduň ysgyny gaçdy. Hazyna-daryna aýtdy, Hazynaň ýagdaýyny bir gör. Eger ýene-de baýlyk galan bolsa, Züleýhaga bölüp bermäge bir zat bar bolsa, maňa habar ber. Hazynadaryň reňki duw-ak bolup geldi. Al, tagsyr patyşam, hazynadan öňki alan pullarymyzyň ýene üsti dolup, öňküsi ýaly agzyna gelinçä gyzyl bolyp ýatyr. Müsür azizi patyşa bildi, bu ýerde bir keramat bar, bir gudrat bar. Muny hiç ýerde aýtma. Biziň şol alan oglanymyz, satyn alan oglanymyzyň berekedi bijaý ulakan. Onda Züleýhaga isledigiçe mal bölüp beriň. Öz başyna köşk saldyrsyn diýdi. Züleýha jana pul bölüp berdiler. Züleýha jan öz başyna köşk saldyrdy, adyna Beýtelkerem diýip at dakdy. Köşk bina bolansoň enekesiniň ýanyna geldi, Eneke, ynha, azar edip köşk saldyrdyk, indi şu emeliňi öwret. Enekesi aýtdy, Meniň emel diýenim gyzym, ýat ýerlerden suratkeş nakgaşlary çagyr. Onsoň şol köşgüň ortaky gümmezläp oturan otagynyň ýokarsyna, iki gapdallaryna Ýusup bilen gujaklaşyp poza alyşyp duran suratyňy çekdir. Ta diri ýaly bolsun surat diýdi. Ondan soň özüň gowy-gowy lybaslaryňy geýip, şol otagyň içine girip otur. Ýusubam çagyrt, Ýusup içine girdigi gapyny içinden gulpla. Onsoň enekäň gadryny şo ýerde bilýäň, meniň öwreden emelim şo ýerde gelýä diýdi enekesi. Züleýhajan näme, tap enekesiniň aýdyşy ýaly, şol köşgüň ortaky gümmezläp duran otagynyň ýokarsyna iki gapdallaryna şa Ýusup jan bilen gujaklaşyp posa alyşyp duran suratyny çekdiriberdi. Suratkeşleriň hakyny berip öz ýurduna ugratdy. Ondan soňra bir ynanýan kenizi bardy, Ýusuby bäri çagyryp goýber diýip, özi häki otagyň içine girip, aňyrsy görnüp durýan bir ýuka köýnegi barmyşyn, muny geýip. Müşki-anwarlardan sepip, dünýäde owadan perizat bolup, otagyň orta arasynda duruberdi. Ýusupjan içeri girdi, Züleýhajan emaý bilen baryp gapyny içinden gulplady. Ýusupjan ýere garap dur, Züleýhajan aýtdy, Eý, Ýusup, indi şu köşgüň içinde ikimizden başga adam ýok, gapam gulply bent edildi. Ýa indi şu ýerden meň ölüm çykýar, ýa ikimiz myrat-maksadymyza gowşýas. Men ýedi ýyllap seniň yşkyňy çekdim. Indi mundan artykmaç bir sagat yşkyňy çekmäge dözmeýän diýip, zar-zar aglap, gözlerinden ýaş döküp, Galmady tende kararym, gel myradym hasyl eýle. Saňa berdim ygtyýarym, gel myratym hasyl eýle diýip duran eken. Gel indi gaýnyma galdyň, Züleýhanyň eý, halyn bildiň, Bes indi munça uýaldyň, Gel myratym ýaý, hasyl eýleý, E-e-e-e-eý, gel, gel eýleý. Sen diýip Müsüre gelmişem, ýurdum Magryp zemin erde-ýwi. Ýar bu gün gel sormasaň halym, gel myratym hasyl eýleý. Eý, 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 ýar didaý eý-wi. Eý, gamhor eý, eý, Gel indi gaýnyma galdyň, Züleýhanyň eý, halyn bildiň, Bes indi munça uýaldyň, Gel myratym eý, hasyl eýleý, E-e-e-e-eý, gel, gel eýleý. Heý, arehi weý-eý, Züleýha diýrler adyma, Älemler ýanar oduma, Bir ah ursam perýadyma, Gel myratym hasyl eýle, Aleý, saleý, Heý, agam horeý, eh-heý, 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 eh-heý. Gözlerimden Ýa didar eý gamhor eý. Aý berekella. Aý sag bol bagşy. Aý sag bol. Hal bu namany tamam etdi. Züleýha jan görse özüni öldürip gözüni çykaryp barýar. Ýüzüp jan aýt, Eý, Züleýha jan! Meniňem saňa ýüregim awyp dur. Emma bular ýaly işi men etmeýin diýip öňem aýtdym, ýene-de aýdýan. Köşk saldyrsaňam aýdýan diýdi. Şeý diýip Ýüzüp jan näme, Züleýha jandan öýkeläbräk bir ýanyna seretdi. Görse özi bilen Züleýha bibiň gujaklaşyp posa alyşyp duran suratyna gözi düşdi. Ta diri ýaly bolup dur. Ýüregi ýarylan ýaly aňyrky diwara seretdi, ondan-da şo ýokarsyna seretdi, munda-da şo surat. Ine, häki köhi gören kempir enekesiniň Meniň emelim şo ýerde gelýä diýeni dogry boldy. Seretmäge ýer tapman, Ýusup jan Züleýha janyň ýüzüne seretdi. Al ýüzüne seretdi weli, beýle owadan perizady öň görmändir. Şeýle bir owadan perizat haly-perişan gözlerinden çeşmäniň suwy ýaly dury ýaş akyp dur. Ýusup jan Şol duran perizada ýüregi awap, Aňry ujy bende bolsak, ynsan bolsak, hemmede nebis diýen zat bolýamyşyn, Ýusup janam Züleýha jana golaýlaşyp, Gel muňa hiç zat diýmeseňem azajyk köşeşdireýin diýip, golundan tutdy. Şol wagty Allatagala Jebraýyl perişdä perman berdi, Meniň iň saklanyp ýören, iň eziz görýän bendäm häzir günä iş etjek bolup dur, ýyldyrym çaltlygynda ýetiş diýip. Jebraýyl perişde Ýakup pygamberiň suratynda gelip, Züleýha bilen Ýusup janyň orta arasyna düşdi. Birden görse ýanynda atasy duran ýaly, Ýusup janyň ýüregi ýarylyp, Waý däde diýip, iki elini ýüzüne tutup ýüwürdi. Züleýha janyň bar emgegi biderek boldy, yzyndan ýüwürdi, Haý Ýusup gaçyp oturma, gapy gulply durdy. Bismilla diýip gapyga elini urdy, gulp para-para boldy. Ýaş oglan gaçyp meýdana çykdy. Züleýha jan emgegi biderek bolandan soň, ýüwrüp yzyndan çykyp, köýneginiň art eteginden ýabyşdy. Emma näme ýaş ýigit oglan bir dyzady. Köýnegiň şapbat ýaly ýeri Züleýha janyň elinde galdy. Züleýha jan büdüräp ýykyldy. Dişleri dodagyna degip, azajyk dodagy ganady. Ýusup jan gaçyp gutuldy. Emma goňşy köşkde patyşa öz köşgüniň eýwanynda çaý içip, wezir-wekilleri bilen gözläp otyr, görse özüniň ra hormatly aýaly, ýanýoldaşy, gapysyndaky hyzmatkäri bilen içki geýimlerde ýuwuşyp ýör. Patyşa baý gaty hyjalat çekdi. Reňki duwak bolup, sakgaly titräberdi. Keşşaplaryna aýtdy, Bulary tutup getiriň, häzir günäsini boýnuna goýup, ikisinem güm-zyýa edýes. Peşşaplar baryp, Züleýha jan bilen Ýusup jany tutup getirdi. Patyşa Ýusup jandan sorady, Eý, Ýusup jan! Men seni ogul ornuna satyn aldym. Öz ýanýoldaşyma hyzmatkär edip berdim. Indi meniň duzumy iýip, maňa hyýanat etdiňmi? Onda Ýusup jan Züleýhanyň ýüzüne bir garady, görse, endam-jany titräp, ölüminden gorkup, zagfyran dek sarylyp dur. Içinden oýlandy, Gel men näme-de bolsa erkek adam, Züleýha aýal maşgala. Şu öz erkekçiligimi edeýin, aýal maşgalany ýüzi gara etmäýin. Munuň aýbyny ýüzüne aýtmaýyn diýip, mertlik etdi Ýusup jan. Tagsyr patyşam, näme bolsa özüň anykla diýip, ýere bakyp duruberdi, bir agyz artykmaç söz aýtmady. Patyşa Züleýhany çagyryp sorady, Eý, ýanýoldaşym Züleýha jan! Saňa agramyna deň çekip, şu hyzmatkäri alyp berdim, ýene-de öz başyňa köşk salyp berdim, indi maňa edip beren hyýanatyňmy şu? Onda Züleýha jan bir ýana garasa, keşşaplar aý-paltany çarhlap otyr. Ajalyndan gorkup, zar-zar aglaberdi, Eý, ýanýoldaşym, Müsür aziz patyşa, ynha agzymy göreňakmy, urup ýaradar etdi. Al meni zorlajak boldy, zordan gaçyp gutuldym diýip ýalan sözledi. Patyşa derrew ýanýoldaşynyň gepine ynanyp, Peşşap diýdi. Häki peşşaplar geldi, derrew Ýusuby dardan asyp öldürmeli. Hemme halk görsün. Şol wagty Allatagala ýene Jebraýyl perişdä perman berdi, bularyň hal-ýagdaýyny baryp özüň seljer diýip. Jebraýyl perişde uçup ýyldyrym çaltlygynda köşge geldi. Köşgüň eýwanynda Patyşanyň oturan ýerinde patyşanyň aýal dogany, iň kiçi dogany gezmäge gelenmiş, munuňam iki aýlyk çagasy sallançakda ýatanmyşyn. Häzir iki aýlyk dil bilmez çaga iki eljagaçy bilen sallançagyň gapdalyndan ýabyşyp ýerinden turdy, patyşa wezir-wekiller doňňara daş bolup galyberdi. Bilbil ýaly saýrap, Al, daýym Müsür azizi patyşa, şu oglana bilmän birden töhmet edämeweri, Külli älemi gudratyndan ýaradan Alla saňa gazabyny goýberýär diýip, gepläberdi weli, hemmesiniň dili tutulyp galdy bu gudraty görüp. Şol çaga bilbil ýaly saýrap, Töhmet bilen oňa şikaýat etme, Taňrym gazap eýlär Müsür azizi. Ýusupda günä diýip rowaýat etme. Adalat kyl, rastlyk bilen azizim diýip duran eken. Adalat kyl rastlyk birlen azizim. Taňrym meni oňa güwä eýledi, Gele eýledi, Ýusup Hudaýyna sena eýledi. Züleýha Ýusuba jepa eýledi, Gele eýledi, Adalat kyl rastlyk birle azizim. Heý ary hiweýeý patyşa bolan garar derdinäkine nazar kyl Ýusubynyň köýnek çäkine Heý ar ileri ýa keýin asyl päkine ýagşy bilip iş kyl müsür azyzewi. Heý ar oglan diýilgelewi töhmetden heder eýläňiz, gele eýläňiz, budur güwäligim bawer eýläňiz eý. Al, Ýusuby Hurşydy habar eýläňiz, gele eýläňiz, budur güwäligim myrasyň eýläňiz eý. Heý, ar Hakyň gele, eý, Resulydyr aýdan azyzym, gele azyzym, adalat kyl rastlyk birle azyzym gele, eý, gel he gelleý, eý, ýandym eserli. Hemmede ýokdur bu gyzykly dessanmy? Muny diňläp demezsiň. Hal bu namany tamam etdi. Emma şu ýerde patyşa wezir-wekiller doňňara daş boldy. Iki aýlyk çagajyk näme, bilbil ýaly saýrap ýene salynjakda uklap galyberdi. Bu zatlar Allatagalaň gudraty bilen bolup dur. Şol wagt Müsür ýurdunyň patyşasy, wezir-wekilleri, halkynyň köpüsi Hudaýtagalany bilmez eken, buta sygynýan eken. Al patyşa aýtdy, Bir ýerden-ä bir gudrat gelip dur, ýigitler. Al bu oglan bihal däl. Owal muny agramdan deň çekip, gyzyl çekip satyn aldyk, hazynamyz dolup galdy. Ýene-de ynha muny jeza berjek bolup duran wagtymyzda iki aýlyk çaga şaýat boldy muňa. Gel şularyň günäsini öteýli. Bagyşlaýly ulakan-ulakan ärler, öňki patyşalar bir günä, iki günäni ötýemiş diýip, Ýusupjan bilen Züleýhajanyň günäsini bagyşlap boşadyp goýberdi. Emma wezir-wekillerine olar gidensoň aýtdy, Agyr hyzmatkärlerim, emeldarlarym sizden bir haýyş bar. Kän wagt duz-emek bolduk. Al indi meniň şu syrymy hiç ýerde aýtmaweriň diýip tabşyrdy. Aýtmyýas tagsyr-da, aýtmyýas tagsyr, hemmesi öýüne dagaşyp gitdi. Emma şo emeldar wezir-wekilleň arasynda alty sany ýasawul bardy köşkde işleýän. Bu alty ýasawul biri-biri bilen dostdy. Ýaşrak ýigit. Bularyň aýallaram biri-biri bilen boýdaşdy. Alty sany zenan iň saýlama owadan zenanlardan Müsür şäherinden saýlap alan ekeni. Häki alty ýasawul. Al bu alty zenan biri-biri bilen boýdaş bolup gatnaşyp, Züleýha bibi bilen Züleýha jan bilenem gatnaşar ekeni. Häki ýasawullaň biri öýüne bardy. Görse, ýanýoldaşy näme bezenip-beslenip äriniň gelnine garaşyp duranmyşyn. Muňa çaý demläp, nahar goýup, towlanjyrap hyzmat edip dur. Içinden oýlandy, Ata-baba aksakgallar aýdýamyşyn, Içiňde bir zady köp saklaberseň, içiňi çüýrdýärmişin bir gep köp saklasaň. Şuny ahyra bolup birine aýtmalymyş ýa guýa baryp gygyrmalymyş. Gel şu näme ömrüme ýanýoldaşym gelnime aýdaýyn, meniň syrymy açmaz diýen pikire mindi. Gelnini ýanyna çagyrdy, Gelin, şu gün bir zat boldy, hiç kime aýtmaly däl gürrüň boldy. Eger şuny içime syganak birden saňa aýtsam, sen meň syrymy saklajakmy ýa birine aýtjakmy? Onda gelin aýtdy, Al men hiç kime aýtjak däl, şu wagt ejeň seniň syryňy aýdypmydyryn? Aýt diýip towlanjyrap öňküden beter näz-kereşme ediberdi. Içinden aýtdy, Hudaý geçirsin hiç kimi görmänsem aýtjak däl diýdi içinden. Al äri aýtdy, Onda gelin diňle, seniň Züleýha diýen boýdaşyň bar, Müsür Aziz patyşaň ýoldaşy hawa, şonuň Ýusup diýen hyzmatkärini eşidýämiň, hawa eşidýäs, özüne göremizak diýdi gelin. Görmeseň, Züleýha diýen boýdaşyň şo hyzmatkäri bilen tutulady. Biziň hemmämizem şaýat bolduk. Emma patyşa günäsini geçdi. Munam hiç ýerde aýtmaly däl bolduk, içime syganak saňa aýtdym, aýtmaweri diýip bijaý tabşyrdy. Al muny, içimde menem çüýrüdýän hiç kime aýtmaýyn diýip, äriniň öňünde bir çeýnek çaý demläp, ikinji boýdaşynyň öýüne ýüwürdi. Aýtmaýyn diýip. Onsoň gapysyny kakdy, boýdaşy turdy, Hä, boýdaş, eýgilikmi, eýgilik däl, gapyňy aç, näme boldy? Al Züleýha diýen boýdaşymyz patyşaň aýaly gapysyndaky hyzmatkäri bilen tutulanmyş. Ärim bilmäkä öýüme gitmesem iş çatak, içime sygmady, saňa aýdaýyn diýdim, hiç kime aýtma bor diýip yzyna gaýtdy. Ikindi boýdaşy oýlanyşyp oturdy, görse gözüne uky gelenak, daňdan erçeň dik oturyp çykandan gel üçünjä aýdaýyn. Gep keltesine ýagşy bir ýandan daň atynça alty zenan bir-birine buşlap çykdy. Daňam atdy, bu gürrüň şähere ýaýrap başlady. Şäheriň her ýerinde Züleýha bibiniňem adamlary bardy. Gelip aýtdylar, Bibim ýagdaý çatak, düýnki gürrüň eýýäm şähere ýaýrap dur, bir-ä aýdypdyr muny. Onda Züleýha jan aýtdy, Şu ata-baba aksakgallardan, garry mamalardan eşidýän, eger birine ýamanlyk geljek bolsa, şu ýakyn adamlaryň öz duz-çörek iýişip bilen adamlaryňdan geläýemiş. Başga bir syry eşiden adam-a ýok. Men her haçan ýamanlyk gelse şu alty sany boýdaşym bar, şundan gelendir-ow diýip derrew aňşyrdy. Şularyň ärleri baryp aýdandyr, bularam bir-birine ýaýradandyr. Züleýha jan derrew dogry çaklady. Şu gün günortan alty sany towugy diri soýup, Her gaýsyny bir tabagyň üstünde goýup, gapdalynda ýalmawuz ýaly bir pyçak goýuň, al men alty sany boýdaşymy zyýapata çagyrjak. Hop, ýagşy diýip, hyzmatkärlere aýdanyny edip dur. Züleýha bibi Ýusup jany çagyrdy, Eý, Ýusup jan, iş çatak. Ikimiziň düýnki başymyzdan geçiren wakyýamyzy meniň bir alty sany boýdaşym bar, ile ýaýradyp ýör diýen çakym bar. Şonuň üçin şu gün günortan şolary nahara çagyr. Senden bir haýyşym, eliňe legen kündük alyp gelip, şu alty zenan. Elini ýuwdur. Al şu alty boýdaşyň gelen wagty elini ýuwduryp, tamdan çykman otur diýip, Ýusup jana haýyş etdi. Ýusup jan, Hop, ýagşy bular ýaly hyzmat bolsa edýin diýip, alty sany Züleýha janyň şol gepine ýeredip ýören boýdaşlary hiç zat bilmediksiräk geldi. Ýusup jana ümläp goýberdi, jaýyň içine girip, legen kündük alyp elini ýuwdurdy bular. Elini ýuwduryp jaýdan çykman oturyberdi. Hemme alty zenanyň gözi Ýusup janyň gözüne düşdi, owal görmän ekeni. Al şeýle bir owadan, päkizat oglan, munuň ýüzünden iki gözünem aýrylanak alty zenanyň. Züleýha jan, ynha şu towukdan kesişdirip özüňiz iýiberiň boýdaşlar diýip pyçak bilen towugy öňünde goýdy, her gaýsyna bir tabak. Häki zenanlar bolýa iýes diýip syrymyz bilinamasyn diýip hemmesiniň ikije gözi Ýusup janyň gözünde, ýüzünde. Biri bileginden, biri orta barmagyndan, biri başam barmagyndan, biri aýasyndan pyçagy salyberdi. Emma öz tenine düşen ýaranyň awusyny bilmedi. Şol wagt Züleýha jan Ýusup jana ümledinde çykyp gidiberdi. Ýusup jan jaýdan çykyp gitdi. Häkide nallar gözledi, görse her gaýsy özleriniň birnäçe ýerini kesişdiripdir pyçak bilen. Waý elimde waý barmagym, waý aýamda waý elimiň arkasy. Züleýha bibi aýtdy, Eý, boýdaşlar! Ynha, gördüňizmi, şu oglanyň jemalyny birnäçe minut görüp seredip oturdyňyz, şunuň owadanlygyna çydap bilmediňiz. Öz teniňize degen tygyň yzasyny bilmediňiz. Men şuny ýedi ýyldan bäri söýüp ýörün. Şonda-da siz meniň gürrüňime edýesiňiz. Siziň gürrüňi meň gürrüňimi siz ýaratdyňyzmy, dogryňyzy boýnuňyza alyň diýdi. Aýt saňa. Zenanlar boýnuna aldy. Züleýha bibi biz senden utuldyk. Seniň gürrüňiňi biz ýaratdyk. Emma bizi bagyşla. Al indi gaýdyp hiç ýerde hiç zat aýtmaýas diýip meýdana çykdy. Görse gapdaldaky otagda Ýusup jan aýyň parasy ýaly bolup ýene otyr. Häki zenanlar ýaňyja ant içip çykanam bolsa Ýusup janyň owadanlygyny görüp ýene pälinden gaýtdy. Alla janym içip biri-biri bilen maslahatlaşdy, Altymyzam şoňa ýalbaryp göreýli, şu wagta çen bir erkege bir zat diýsek hiç sözümizi atgal edeni ýok diýdi biri-birine. Ýusup janyň töweregine aýlanyp durdular, Ýusup jan bir gürrüň bar, dünýäde biri seni söýse, senem ony söýmeseň, al bu aýyp iş däl, biziňem ýüzümize bir seredip gör, al haýsy birimiz Züleýhadan kem biziň? Näme diýseň aýdanyňy edýäs diýip, alty zenan Ýusup jany döwerekläp dur. Ýusup jan zar-zar aglady, Eý, zenanlar! Siz Züleýhanyň boýdaşlary ýene-de Züleýha hyýanat etjek bolup dursuňyz. Eger men bir zenan bilen maksat-myradyma ýetjek bolsam Züleýhanyň aýdanyny ederdim. Bular ýaly-da işi bular ýaly işden menden garaşmaň. Men bir musulman bende men. Azar bermäň, ýüzüme serediň, jemalymy görüň. Başga tarapdan azar bermäň diýip, häki alty zenana ýalbaryp şu ýerde. Näden iller beýle yza eýlemäň, munça ýeter gördügiňiz jemalym. Zebun işe meni yrawa eýlemäň. Razydyr men hak eýlese helalym diýip duran eken. Berekella. Ah, Allanyň nurudyr Ýusup ýolçusy, Munça ýeter-ä gördügiňiz eý, jemaýynym. Eý, Allanyň nurudyr Ýusup ýolçusy, Ýar, munça ýeter gördügiňiz. Ah, jemalym gel-eý, gel, gel, eý, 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 hah, hah. Ah, munça ýeter gördügiňiz jemalym, Razydyr mana Hak eýlese eý helaýym. Sag bol bagşy. Dewamyň diýen. E bar diňläp otyr ýa put. Put näme bimar bolduň sen dessana. Gepleme ýa bu gyzykly dessan muny diňläp. Has bir sözi tamam etdi. Emma zenanlar Ýusup jandan iş bitmejegini bildi. Bolýa bizi bagyşla diýip aňyrrak çykdy. Ýene biri-biri bilen maslahatlaşdy. Al boýdaşlar, şu wagta çenli bir erkege bir zat diýsek hiç haýsy sözümizi gaýtaranak. Bu oglan bijaý ulumsy ekeni bi. Biziň sözümizi gaýtardy. Al, geliň şuny yzymyza gaýdyp baryp Züleýha ýamanlalyň diýip, hemmesi maslahat edip, yzyna gaýdyp bardylar, A Züleýha jan, biziň günämizi geç. Näme-de bolsa seniň gürrüňiňi ýaýratdyk. Emma bu gürrüň şähere-de az-owlak ýaýrady. Indi şuň bir emeli bar. Sen şu Ýusuby dym bolmasa üç-dört aý zyndana bassaň, ozaň alha öz hyzmatkäri ýamanlyk edipdir, munam zyndana basypdyr diýip halk seň günäňi geçýär. Bolmasa al bu hyzmatkäri bilen özüniň bir zatlary bar eken diýip halk seň gyýbatyňy edýär, abraýyň gaçýar. Gel şuny äriňe ýamala-da zyndana bas diýip Ýusup jany ýamallady. Züleýha bibem näme zenan maşgala garsawlaň aýdanyna ynanyp baryp Müsür azizi patyşa. Arz etdi, Gel şu Ýusup jany birki aý zyndanda ýatyraly, il näme aramyzda hiç zat bolmadygam bolsa biziň gürrüňimize diýemişin abraýymyza şikes ýetämasyn diýip. Müsür azizi patyşa aýalynyň gepine ynanyp perman berdi, Hezreti Ýusup pygamberi Müsür ýurdunyň zyndanyna basdy. Ýusup jan salam berip zyndana girdi, Hudaý görkezmesin zyndan diýen zady ýeriň teginden gazylyp bejerilýärmişin, şo zamanlarda müň töweregi adam oturanmyşyn, biri hassalap ýatyr diýýär, biri keselläp ýatyr, ýene biri açlykdan heläk bolup ýatyr. Ýusup jan salam berip girdi, Ýusup janyň keramatyndan hemme hassalaram ýerinden turup araýa galdy, öldi. Şol wagt asmandan Jebraýyl perişde şaglap indi. Haý, Ýusup jan! Ynha, seniň zyndanda geçirmeli günleriň geldi, Allatagala saňa salam aýtdy diýip, zyndanyň içine bir dem urdy, orta arasyndan bir daragt, lokan daragt peýda boldy diýýär. Munuň şahalaryndan miwe bişdi, ýene kän şahalaryndan şarlap şerbet akyberdi. Ynha, şulardan iýip-içip ýaşabermeli diýip, Jebraýyl perişde gözden gaýyp boldy. Ýusup jan özi bir lukma iýse, şol adamlaň hemmesine deň paýlap gün geçirmäge aýlanyşdy. Hassalar keselinden sagalmaga aýlanyşdy. Garrylar ýaşarmaga aýlanyşdy. Emma näme Ýusup jan günde öz oturan ýanynda oturan adamlara bildirmän aglardy. Hudaý jan, bu ýurda gul bolup satylyp geldim, o takdyryma yrazy. Indem zyndana düşdüm, muňa-da yrazy. Emma ata Watan diýen zat gowy bolýan ekeni. Öz Watanymdan birje adamyň ýüzüni görsemem razy Hudaýjan diýip dileg etdi. Emma zyndanyň hojaýyny her günde birnäçe adamy zyndanyň penjiresiniň bäri ýüzüne ertip, täze howadan dem aldyrarmyş. Ýusup janyň gezegi bir gün ýetdi. Gözenegiň aňry ýüzünde seredip dur, köçe taraba, ýol taraba. Görse ýoldan bir düýeli söwdagär gelýär, ýüzi Kengandan gelýän adama meňzäp dur. Ýusup jan zar-zar aglap gygyryberdi, Häý, söwdagär Kenganly aga, Kenganly aga! diýip. Häki söwdagär garady görse, Äý, Kenganly diýip biri gygyrýa, gapdalyna seretse, özüni tanaýan adam ýok, ulakan şäher her kim öz işi bilen gidip barýar. Ýoluň bu tarabyna seretse, al bir gözenekli penjireden ýüzünden nur damyp duran bir oglan özüni çagyryp dur. Ýüwrüp gözenegiň agzyna gorka-gorka bardy. Häý, agam sen Kenganly dämi? Howwa. Menem Kenganly agam. Seniň ýüzüňi gördüm, Allaga şükür etdim. Şo ýerden Ýakup pygamberi tanaýamyň howwa. Onda saňa birazrak soragym bar diýip zar-zar aglap, Ýusup jan gözenegiň aňry ýüzünde, söwdagäriň bäri ýüzünde garşylyklaşyp bäş gelem söz aýdar boldy görmek Heý Dur söwdagär senden habar alaýyn, Haýsy ilden bolsaň, iller amanmy, Sözle seniň mekanyňy bileýin, Ne ýerden geldigiň, ýerler amanmy, Heý ýerler amanmy, eý, menden habar sorsaň şam bilen Kengan. Heý agar menden habar sorsaň şam bilen Kengan, Onda mekanymdyr Müsürde miman. Aýdawur janyňda galmasyn erman, Her sözüň şekerden mazaly gördüm, Mazaly gördüm eý, ýedi ýyldyr zyndan şüredir bagym. Heý agar ýedi ýyldyr zyndan şüredir bagym, Awlap aldy Müsür ezizi agym, Ferganda bir garry kişide dagym, Ol Ýakup pygamber, pirler amanmy, Pirler amanmy, eý, sözle janym, kim sen Ýakup diýer sen. Heý, al, sözle janym, kim sen Ýakup diýer sen, Onuň üçin gam-gussa bolar iýer sen, Ýa ýitiren guzusymy, meger sen, Her sözüň şekerden mazaly gördüm, Mazaly gördüm, eý, asyl zadymy aýtsam, perman aňlanmaz. Heý, asyl zadymy aýtsam, perman aňlanmaz, Meniň bu derdime derman aňlanmaz. Diýseň, Ýakup biler zaman eglenmez, Ibni Ýemin gunça, güller amanmy, Güller amanmy? Eý, razy bol namaňa aman eltermen. Heý, razy bol namaňa aman eltermen, Enşa Alla Ýakup, elin tutarman. Hoş gal janym ýolum uzak gider men ýar her sözüň şekerden. Hem mazaly gördüm Mazaly gördüm eý, mazaly gördüm, mazaly gördüm eý, mazaly gördüm. Sag bola. Sag bol bagşy. Hal bu namany tamam etdi, söwdagär aýtdy, Al, owadan ýigit, Ýakup diýen pygamberi tanaýan, şoň Ýusup diýen bir ogluny ýitirip ýördi, ýa sen şo bolsaň, şomy sen, aýt, onda dädeňe baryp salam aýdaýyn. Ýusup jan aýtdy, Al, söwdagär aga, men adymy aýtsam bolmaýar, Allatagaladan perman ýok. Müsür şäherinde zyndanyň içinde bir oglan gördüm, Owadan oglan eken zar-zar aglap seni sorat diýip aýtmasaň men senden razy boljak diýdi. Söwdagär pahyr bu owadan oglan bihal oglan däl kimiň oglany bolsa diýip. Şol aman-esen öz ýurduna baryp Ýakup pygamber idäp sorap tapdy. Görse Ýakup pygamberem perzendiniň zaryny çekip aglap-aglap gözleri görmän galanmyşyn pahyr. Tamyň içinde otyr bir garry adam girip salam berdi, alaý galdy, Kim bolýaň inim? Men bir söwdagär bolýan, Kengan bilen Müsüriň aralygynda kerwenli gatnaýan. Şo ýerde geçip barýadym, zyndanyň içinden bir oglan, ýüzleri nur damyp dur, dili senaly saňa köp-köp salam aýtdy. Ýakup pygambere salam aýt. Şonuň öýünde Ibni Ýemin diýen bir kiçi ogly bolmaly, şoňa-da salam aýt diýip aýtdy diýdi. Onda Ýakup pygamber diriň-diriň böküberdi, Wah, meň Ýusup oglumdyr-ow. Ýusup oglum bir ýerlerde diriligini aňşyryp ýördüm, Müsür ýurdunda eken-ow. Zyndanda bolsa-da razy diýip aglaberdi paý. Ulakan oglanlarynyň birnäçesi habardar bolyp gezip ýören eken, görse dädesi aglap otyr, ýüwrüp girdiler, Hä, näme bolýa? Hal meniň Ýusubymdan habar geldi, ynha şu adam habar getirdi. Şu getirdimi habary, hawa, al bular ýaly entiräp ýören gedaý köp bolýa diýip meýdana çykaryp häk söwdagär baýryň ýagyrnysyna 20 gamçy, kükregine 20 gamçy, 40 gamçy urdy Ennamjan persala boldy. Gaýdyp şular ýaly habar getirjekmi diýip kowalap goýberdi gidiberdi. Emma Ýakup pygamberiň ýüreginde bir ýyly peýda boldy Allajanym oglum diri eken-ow. Şol owadan oglan diýeni meniň Ýusubym bolmaly ýöne gorkup adyny aýdan bolmaly däl. Şeý diýip oglanyndan azajyk habar ýollap eşidip oturyberdi. Al indi Ýakup pygamber oturybersin habary ýene-de Müsür şäherinden al. Müsür şäheriniň patyşasy Müsür azizi patyşa garrylyk ýaşyna ser urdy. Emma her ýylda özleriniň däp-dessurynda Haýt gurban baýramyny geçirerdi. Bularyň gurbanlygy Müsüriň ýurdunyň däbinde ýedi gün bolýamyşyn. Nil derýasy diýen derýa bar eken ýurduň gapdalynda şunuň boýuna baryp, ýedi ginje-gündizläp şo ýere baryp, bala-çaga, wezir-wekil ýasawullaryny ertip, mal gurban edip, gije-de şo ýerde çadyr gurup ýatarmyş. Bu ýylam hemişeki ýyllar ýaly Müsür azizi patyşa çadyr gurup baryp, mal gurban edip, gije ýatdy. Gije ýarym wagty bir düýş gördi. Düýşünde tap oýalykdaky ýaly gezip ýörenmiş patyşa. Derýaň gapdalynda ýedi sany semiz sygyr otlap ýör, ýagy damyp dur. Birden derýaň içinden suwy böwsüp ýedi sany agaç ýaly hor sygyr çykyp, ýedi semiz sygyry iýdi. Onda-da garny doýmady, häk hor sygyrlaryň garny gapjyk ýaly. Patyşa ýatan ýerinde gan gyradar derläp titräp ýatyberdi. Ýene-de ýedi sany ullakan-ullakan öl bugdaý peýda boldy. Munam derýanyň içinden ýedi sany gury bugdaý çykyp, çolaşyp öl bugdaýlary ýok edip goýberdi. Patyşa ýalpa gözüni açdy, görse görüp ýatan dişi. Derrew emeldar ýasawullaryny oýatdy. Men bir erbet düýş gördüm, derrew köşgi-saraýymyza göçýäs, gurbanlygam şo ýerde berýäs, buýaňkynam şo ýerde edýäs. Al indi, ýurtda mündençim gurandaz palmançy bolsa zemin çagyryň düýşümi ýorsun diýip. Al bir zat bilýän adam bolsa Müsür şäherinde çagyrýa hiç haýsy bu düýşi ýora bilmeýär. Patyşa näme ýurduna yhlas bilen hyzmat edýän adam ekeni. Al o ýurdum heläkçilige uçragamasa bor-ow bu düýşüm-ä eýgilige ertmeýär diýip gaýgysyndan saralyp-solup iým-içimden kesilip hassalyk derejesine ýetip ýorgan-düşekli ýatmaga aýlanşdy. Näme abraýly adam derrew gepi, gürrüňi o ýana bu ýana ýaýraýamyşyn. Munuň goňşy ýurdy bardy, özüne duşmanrak bolýup ýören patyşasy bar eken Müsür şäherinde. Gözi gidip ýörär. Eşitdi, Müsür aziz patyşa kesellänmiş diýip. Derrew wezir-wekilleri bilen oturyp maslahat etdi, şu wagt Müsür aziz patyşa keselläp ýatan bolsa. Al munuň ýurduny urşsuz, gykylyksyz, jenjelsiz alsa bolýar. Biziň taýynlagly içalylarymyz bar ylymly. Şundan iki sany taýynlap şu ýana goýberiň diýip perman berdi. Iki içalyny taýynlap Müsür şäherine ugradyp, goýberiberdiler. Etmeli işini özi bilýär okudygly adam. Baryp öýdüp-beýdip, Müsür şäherine, köşgüne baryp işe girdi. Başda pesräk wezipede işledi, soňundan emeldarlyk wezipä ýetdi. Köşgüň içindäki emeldarlar bilen dostlaşdy. Häki ylymly-sowatly etmeli işini bilip duran adamlar Saky diýen bir emeldar barmyşyn, patyşaga içimlik suwy, şerbedi, näme içjek diýse şoňa jogap berermiş. Ýene-de Han Salyr diýen bir emeldar barmyşyn, patyşanyň iýjek iýmitine jogap berermiş. Häki iki sany emeldar bilen dost boldy. Günlerde bir gün özara gepleşip otyr, häki iki sany içaly aýtdy, Al ýigitler, indi ikimiz dost bolduk, dördümiz. Size bir gürrüň bar. Biz bu ýurduň adamy däl, asly dereginde goňşy ýurtdan geldik biz. Biziň patyşamyz. Müsür azizi patyşany eger öldürip berseňiz, siziň biriňizi wezir goýýa, biriňizi patyşa goýýa, şoňa wada edip goýberis diýdi. Nädip öldürjek ony diýdi häki emeldarlar. Al bizde güýçli awy-derman bar, sen ýugurjak hamyryňa goşýaň diýdi, çörek bişirýän emeldara, sen şerbet berýän emeldara şerbediňe goşýaň. Haýsyňyzyň gyzan dişlese-de şo wagt tapma jany çykýan awy ekeni. Adam paýy näme çig süýt emen iki emeldar oýlanyşyp oturdy Alla janym, Müsür aziz patyşa garrydy özem agyr keselläp ýatyr. Al bu keselindenem galmasa, täze bolan patyşa-da bizi köşkden kowup goýberse. Muny awy berip öldürsek hiç haýsy bilmese, birimiz patyşa, birimiz wezir bolsak jora, ýaman hezillig-ä bolar-aýt diýdi biri-birine. Paýlaşyp awyny aldy. Birine daňyp gidiberdi. Han Salyr diýen emeldar hamyryna awy goşup çörek bişirdi. Süýji-köke diýen çörekmiş häzirki zamanyň peçinesi. Patyşa paýyp, keselläp batan adam azan bilen şo peçineden birini bir kase şerbet içer ekeni. Saky diýen şerbet berýän emeldar oýlanyşyp oturdy. Alla janym men bi patyşa ýetimlikden elimi tutdy. Al maňa wezipe berdi. Indem muny awy berip öldürsem, al meniňem bagtyma patyşalyk ýazylmasa, iki dünýämem garaňky bolýar-ow men. Gel öz hojaýynyma hyýanat etmäýin, pälimden gaýdaýyn diýip, öz şerbedine awyny goşmady. Azan bilen süýji-köke bişirýän emeldar bilen ikisi bile bardy. Patyşa pahyr näme, hiç zatdan habarsyz, häk kökeden birini eline alyp, bir käse şerbedem eline alyp, ýaňy iýjek bolan wagty saky diýen emeldar gygyryberdi, Tagsyr patyşam, duraweri, duraweri, şo kökäni dişlemäweri. Hä, näme bolýar dişlände? Al tagsyr, ynha alsaň gara kelläm, şu kökäňe awy goşulan tagsyr diýdi saky diýen emeldar. Awyny kim goşjak oňa? Tagsyr seniň hiç zatdan habaryň ýok. Biz ikimizem dönük tagsyr. Iki sany içaly bilen dost bolup seni öldürjek bolduk. Emma men wyždanym etmedi, şerbedime awy goşmadym. Ýöne çörek bişirýän emeldar çöregine awy goşdy tagsyr diýdi. Patyşa dergazap boldy. Bularyň ikisinem gözümiň öňünden ýok edip zyndana basyň diýip perman berdi. Ýusup pygamberiň ýatan zyndanyna ertip zyňyp goýberdiler iki emeldary. Bir käse şerbet bilen bu kökäni alyp goýuň diýdi patyşa. Bir iti üç gün aç daňyň, ondan soň bularyň haýsynyň günäkärligini bilýes. Üç günläp garaşybersin. Häki iki emeldar baryp zyndana girdi. Görse zyndanyň orta arasynda ýüzleri owadan bir oglan otyr. Ýene-de birnäçe adam ertir azan bilen turdular. Her haýsy öz gören düýşlerini aýdyp berýär, häki owadan oglan ýorup berýär. Saky diýen emeldar, häki ýüregi arassa emeldaram bir düýş gören ekeni. Baryp oturdy. Adyny anyklady oglanyň, Al Ýusup aga, salowmaleýkim, waleýkim. Men patyşaň köşgünden emeldar bolýan. Bir bahana bilen, sebäp bilen zyndana düşdüm. Agşamam bir düýş gördüm, meňem düýşümi ýorup berjekmi? Ýusup jan aýtdy maňa, emeldar bolsaň, buýanky bolsaň, şu ýere gelenseň parhy ýok, hemmäňem düýşüni ýorup berýän. Onda häk Saky diýen emeldar aýtdy, Men agşam düýşümde Engur diýen ýurduň şerabyndan patyşa bir käse berdim. Patyşa başyna çekdi. Patyşa hiç haçan maňa ikinji gezek öz eli bilen şerap berip görenak ömrüne. Emma agşam düýşümde patyşa-da maňa tulumdan alyp bir käse şerbet berdi, menem başyma çekdim, ikimizem bilişdik, näme bolýa şo diýdi. Ýusup jan aýtdy, onda emeldar aga üç günden soň sen zyndandan çykýaň, patyşa seni özüne wezir edip alýar. Sen günäkär adam däl ekeniň, ýüregiň arassa eken. Gören düýşüň ýorgudy şo bolýa diýdi. Ikiňiz bile keýp-safada bolýaňyz. Onda häki çöregine hamyryny awy goşan emeldar oýlanyşyp oturdy, Nähili boldy? Ikimiz birleşip awyny bile aldyk. Indi bi ak jüýje bolup, patyşa wezir bolsa, menem türmede çüýremeli bolsam, bilä bolmaýar bi. Bu oglanyň aýdyp oturan zady ýalandyr. Gel şuň ýalançylygyny çykaraýyn diýip, häki emeldar bardy, özünden bir zatlar oýlap tapaýyn-da, şuň ýalançylygyny çykaraýyn. Ýusup aga, menem bir düýş gördüm, şonam ýorup berjekmi diýdi, ýogsa hiç zat düýşem görmän eken. Ýusup jan näme bilip otyr, keramatly Allanyň resuly, ýorup bereýin, aýt diýdi emeldara. Agşam bir sebet kökäni bişirip, depäme göterip alyp barýadym, birden bir towar guş gelip, her haýsy bir kökämi alyp gitdi, ýorgudy näme bolýa diýdi. Ýusup jan aýtdy, Emeldar aga, üç günden soň zyndandan çykýaň. Patyşa seň günäkärligiňi bilip dardan asýar. Onsoň ulakan-ulakan guşlar gelip göşüňi çokup-çokup iýip gidýär etiňi, ýörgün şo bolýar. Päk emeldar aýtdy, Görýärmiň oglan ýalançy eken. Men olar ýaly düýş göremak Ýusup aga diýdi. Sen ýalançy ekeniň. Onda Ýusup jan aýtdy, Emeldar aga şo düýşi görseňem, görmeseňem seniň takdyryňa ýazylyp duran zad-a şu diýdi, keramatly adam bilýärmiş. Al Ýusup janyň aýdyşy ýaly, häki patyşa üç günläp daňyp goýan aç iti getirdiler köşge. Sahy diýen emeldaryň şerabyny, şerbedini berdi, it içdi, hiç zat bolmady. Häki han Salyr diýen emeldaryň kökesinden birini zyňdy, it iýdi, bir çyňsap ýokary bakyp öldi. Diýmek, han Salyr günäkär, Sahy diýen emeldar arassa ýürek. Ýusup janyň aýdyşy ýaly iki emeldaram zyndandan çykaryp äkeldi. Sahy diýen emeldaryny özüne wezir edip aldy, han Salyry dardan asdy. Şol Ýusup janyň aýdyşy ýaly gelip ulakan-ulakan guşlar göşüni, etini çokup alyp iýip gitdi. Al emma Ýusup pygamber şo sahy diýen emeldar zyndandan çykyp barýaka aýdanmyşyn, Emeldar aga, indi seni patyşa özüne wezir edip alýa, seniň takdyryň şolar ýaly. Al patyşa özüne wezir edip alsa, birki gün öwrenişenden soň meniňem ýagdaýymy bir aýdaweri. Ýedi ýyl boldy zyndanda ýatyryn, özümem günäkär däl. Müsür aziz patyşa meni çykaryp alsyn, rehim etsin diýip aýdyp goýberenmiş. Emma Ýusup jan Allanyň resuly Allanyň pygamberi, şol wagt Jebraýyl perişde ýene asmandan şaglap geldi diýýär, Al Ýusupjan Allatagala senden öýkeledi, ýaman gördi bir gepiňi. Nämäni ýaman gördi diýip zar-zar aglaberdi. Seni Alla ýaratdymy? Hawa Alla ýaratdy. Müsür aziz patyşany kim ýaratdy? Onam Allatagala ýaratdy diýdi Ýusupjan. Onda sen bir jümläni nädogry aýtdyň diýdi Jebraýyl perişde. Eý Hudaýjan şu Müsür aziz diýen patyşaň göwnüne rehim salaweri. Meni zyndandan boşatsyn diýip dileg etmelidiň. Al sen gaýry din patyşadan Allany başda adyny getirmän patyşa meni boşatsyn diýip dileg etdiň. Şony Allatagala ýaman gördi. Onda Ýusup jan aýtdy maňa näme jeza berse bersin Allatagala. Men günämi sorýan. Jebraýyl perişde aýtdy ýene iki ýyl üstüňe zyndan goşup berdi. Şu gün erte çykmalydyň ýöne ýene iki ýyldan soň çykýaň. Hop ýagşy näçe ýyl goşup bersede men razy diýip Ýusup jan takdyra telmenip oturyberdi. Allah Tagalaň gudraty bilen häki saky diýen emeldaryňam ýadyndan çykyp gitdi ýagşy gürrüň. Iki ýylam möhlet doldy. Al Ýusup janyň zyndandan çykmaly wagtam geldi. Günlerde bir gün Ýusup jan şol zyndanda oturan adamlara aýtdy, Hormatly adamlar, hemmäň meň dinime gelip musulman bolduňyz. Indi men Allatagala Hudaýymdan dileg etjek. Siziňem hemmäňiz eliňizi göterip omyn diýiň. Enşa Allah, meniň ata-babamdan şefagat ýetip, nesip bolsa tiz wagtda bu ýerden azat bolarys diýip, aňa azan daňdan säher çagy bilen elini göterip, 40 ýyl boldy gözde ýaşym sylynmaz omyn diýiň dogam ejabat bolgaý. Garaňky zyndanda aý-gün bilinmez enşa Allah Hakdan enaýat gelgeý diýip duran eken. 40 ýyl boldy gözde ýaşym sylynmaz. Heý aly-heý-weý-weý ýaşym sylynmaz eý, Omyn diýiň dogam eý, ejabat bolgaý. Heý al garaňky zyndanda aý-gün bilinmez eý, Enşa Allah Hakdan geleý enaýat bolgaý. Hydam eý, dost eý, enaýat bolgaý. Enşa Allah Ishak eý, babam gelendir. Hakdan bizi bu gün geleý diläp alandyr. Heý al enşa Allah Hakdan dileg kylandyr geleý. Eý, eý, olar iki dünýä hemaýat kylgaý, eý, gel, heý. Maliki dünýä geleý hemaýat kylgaý, Hudaý dost-eý hemaýat kylgaý. Ýusup aýdar bir gül edim solmuşam, Aýralyk derdine geleý zebun olmuşam. Heý-al eý Hudaý jan bu gün doga kylmyşam geleý eý eý enşa-Allah dogam ejabat bolgaý eý gel he gel bolgaý Hä zahab eý dost eý gelsen eý Hä hä. Eý, meniň babalarym şepagat kylgaý, eý, gel her gel kylgaý. Aý berekella sag bol. Sag bol bagşy. Aý berekella bagşy. Hal bu namany tamam etdi. Aga çaşdan bir bar okajak. Ýör boş wagt. Iýişibersin. Ýa bir ýana bakyp oturyn iýibersin. Bu namany tamam etdi. Emma näme Allah Tagala şol möhledi wagty dolansoň Ýusup janyň dilegini Hudaý Tagala dergahynda kabul etdi. Häki emeldaryň göwnüne iki ýyl mundan aýdylan gürrüň düşdi. Patyşa pahyram soňky deminde ýatanmyşyn hassalap. Häki näme wezir bolan emeldar ýüwrüp bardy, Tagsyr patyşam arzym bar, meni bagyşlaweri, men öňüňde günäkär ötünç soraýan. Şundan iki ýyl owal ol üç gün zyndanda ýatanda, şo zyndanda bir oglan gördüm. Tagsyr kim näme düýş görse hemmesini ýorýan eken. Bir ýerden bir zat boldy, şo zat hakydamdan çykypdyr, edil häzir hakydama gelip otyr. Al indi, men şo oglanyň ýanyna baryp, seň düýşüňi ýorduryp gelsem niçik bolýa tagy. Özem men bigünä zyndana düşdüm, ýedi ýylam zyndanda ýatdym, meni azat etsin diýip aýdyp goýberdi, o-da ýadymdan çykypdyr, ýöne bir ýerden bir gudrat-a geldi, ýogsa ýadymdan çykmaly däldi diýdi. Patyşa aýtdy, onda şo oglana baryp meniň düýşümi aýdyp ber, ýorup bersin. Häki emeldar bardy. Hal Ýusup aga salowmaleýkim, waleýkim. Meň günämi öteweri. Iki ýyl mundan öň aýdan zadyň meň ýadymdan çykyp gidiberipdir. Bir ýerden bir gudrat boldy, edil şu gün ýadyma düşdi. Onsoň men patyşaga aýtdym. Biziň patyşamyz bir düýş gördi. Şony ýorup berseň senden zyndandan çykaryp halas edýär seni diýdi. Ýusup jan aýtdy, Patyşaň gören düýşüni aýdyp oturma. Aýtmasaňam bilip otyryn näme boljagyny. Emma sen patyşaňa baryp aýt. Al düýşüni ýorup zyndandan çykyp gaýdybersin diýeni bilen men zyndandan çykyp gitmeýän. Patyşaňa aýt, Züleýha diýen aýalyny çagyryp sud etsin. Kim günäkär, kim günäkär däl şony anyklasyn. Bigünä ýedi ýyl zyndanda ýatdym, meni aklasyn, ondan soň zyndandan çykyp gideýin diýdi. Emeldar baryp aýtdy, Tagsyr patyşam, o oglanyň-a akyly üýtgän ýaly bolapdyr, tagsyr. Al men Züleýha diýen aýalyny çagyryp sud etsin diýip aýdy, osaň çykjak diýip aýdy, tagsyr zyndandan çykasy gelmejek ýaly bolup otyr diýdi. Onda patyşa aýtdy, ol oglanyň akyly üýtgemändir, oglan akylly eken. Al sebäp näme diýseň, özüniň bigünä zyndanda ýatanyna bijaý hapa bolup ýatyr oglan. Derrew Züleýhany çagyryň diýip, agyr halda ýatan patyşa mejlis çagyryp sud etdi. Züleýha jan içinden oýlandy. Alla janym bu Ýusuba etmedik günäm galmady muňa. Etmedik jebrim galmady. Ýedi ýyl zyndanda ýatdy. Şonda-da meniň Ýusuba bolan söýgüm artsa artýa kemelmeýär. Ýusup jan meniň ýüzüme birem garanak. Gel şoňa şundan artyk hyýanat etmäýin ýalan sözlemäýin diýdi. Hemme eden günäsini boýun aldy. Al ýanýoldaşym tagsyr patyşa. Hemme günä mende. Ýüzükde çigidiň wawy ýaly günä ýok. Men saňa hyýanat etdim diýdi. Müsür Aziz patyşa isledigiçe mal berip, Züleýha diýen aýalyny talak etdi. Şäheriň çetine göçüp gidiberdi. Osoň häki ýasawuly, häki emeldary ýene goýberdi, Bar indi şu oglana aýt, men şony akladym, günä ýok eken, zyndandan çyk gaýt. Emeldar ikinji bardy. Ýusup jan aýtdy, Men eý diýeni bilen patyşaň zyndandan çykyp barmyýen. Müň töweregi adam bilen ýedi ýyl zyndanda ýatdym, bular bilen dostlaşdym, meniň dinime girdi. Hemmesine perman berip azat etse, bile çykyp barýas. Bolmasa menem şulaň arasyndan hiç ýere gitmeýen diýdi. Müsür Aziz patyşa alajy gurdy, perman berdi. Hemme zyndanda oturan halky Ýusup jan yzyna düşürip, zyndandan halas bolup, köşgüň öňüne baryp, Şol müň töweregi adamyň öňünde ýolbaşçy bolup durubersin. Patyşanyň goltugyndan söýäp meýdana çykardylar, tagtyny meýdanda goýup üstünde oturtdylar. Müsür Aziz patyşa 72 dilde Ýusup jana sowal berdi, Ýusup jan jogap berdi. Emma Ýusup jan bir dilde sowal berdi, patyşa jogap beribilmedi. Han Ýusup jan, bi niräň dili bolýa bi? Bi Kengan diýen ýurduň dili meň ene dilim bolýa diýdi. Görse bijaý sowatly oglan. Aý, Müsür Aziz patyşa bildi. Bu oglanda sowat hikmet-ä kän munda. Çök düşüp ýalbaryp düýşüni gürrüň berdi. Eý, Ýusup jan! Bir wagtlar Nil derýasynyň boýunda ýatyrdym. Derýanyň boýunda otlap ýören ýedi sany semiz sygyr ýedi sany hor sygyr iýdi. Ýene-de ýedi sany öl bugdaýy ýedi sany gury bugdaý çolaşyp ýok etdi. Munuň tagbyry näme bolýar? Ýusup jan aýtdy, Müsür Aziz patyşa, tagtyňa berkiräk ýabyşyp otur. Munuň tagbyry şeýle bolýar, seniň ýurduňda ýedi ýyl açlyk bolýar, adamlar bir-biriniň etini iýýär diýdi. Şeý diýensoň patyşa şalkyldap özünden gitdi. Ýene şa huşa getiriji derman ysgadyp huşuna getirdiler. Patyşa aýtdy, Ýusup jan, bir zat boljagyny-a bilip durdum, şoň üçin hassalap şu ýagdaýa ýetdim. Indi sen meniň dişimi ýorduň. Indi munuň hiç çäresini kim görýär, şonam aýdyp berebiljek dämi? Şol wagt Jebraýyl perişde Ýusup jana habar getirdi. Gulagyna owaz geldi, Eý, Ýusup jan! Sen ýaş wagtyň düýş gördüň, asmandan altyndan tagt geldi, şoňa mündüň. Ýurda patyşa boljak wagtyň ýetdi, şu işiň tagbyryny men görýän diýip duruber, Allatagala şu gün seni Müsüre patyşa goýdy diýdi. Ýusup jan aýtdy, Tagsyr patyşam, meniň Hudaýym maňa kömek edýär, şu işleriň rugsat berseň, hötdesinden men geleýin diýdi. Allanyň gudraty güýçli, şonça jebir-jepalardan soň, hezreti Ýusup pygamber tagta çykdy. Müsür Aziz patyşa tagtdan düşdi. Mejlis geçirdi. Wezir-wekillerini ýygnap ýygnak etdi, Men indi ýaşymyň Esli wagtyny ýaşadym, ýurda patyşa boldum. Biziň ýurda geljek bela-beteri şu oglan goraýjak bolsa, meniň ýurduma patyşa saýlaýas şuny. Hümmet hasasyny goluna berip, boýnuna dakýan nyşany bar eken, munam Ýusup jana berip, ine Ýusup jan Müsür ýurdunda patyşa bolaýyp oturyberdi. Patyşa bolandan soň, hemme emeldarlaryny, wezir-wekillerini çagyryp maslahat edip, gaýry ýurtlardanam däne satyn alyp, ammarlary däneden dolduryp, Hudaýy çagyryp, şol garaşyp otyrlar. Ahyry bir gün Jebraýyl perişde perman getirdi, Ýusup jan habardar bolaweri. Şu gün gije ýarym bolan wagty Allatagala seniň ýurduňa, Müsür ýurduna açlyk belasyny goýberýär diýdi. Ýusup jan dileg-doga edip oturyberdi. Içinden oýlandy, şu Müsür aziz patyşa garry adam. Ýusup jan tagta çykyp, ýurdy eýländen soň, patyşa kaýyllaşyp, düýşüni ýordurandan soň, Keselinden sagalyp kempiri bilen, başdaş aýaly bilen bir otagda ýaşap oturanmyşyn. Maňa habar goýberdi. Ýasawul baryp aýtdy. Müsür azizi Al, Ýusup patyşa size habar goýberdi. Şu gün giç, gije ýarym bolan wagty Ýusubyň Hudaýy açlyk belasyny goýberýärmiş ýurdumyza. Habardar bolsun diýip aýtdy diýdi. Onda garry patyşa aýtdy, Ýusup halkyny gözläbersin, meň bilen işi bolmasyn. Kempirim ikimiz bir otagda otyrys, hemme iýip-içilýän zatlarymyz bar, açlygyň bize täsiri ýok diýdi garry patyşa. Bu söze Ýusup janyň gahary geldi. Täsiri bolmaýşyny görüpdiris diýip. Şo zamanda köşkde hyzmat edýän atlara arpaň unundan çörek bişirip berýän ekeni. Şol atlara bişirilýän çörekden ulakan iki çöregi saçaga dolap goýdy Ýusup jan. Gije ýarym boldy, Hudaý görkezmesin, açlyk belasy şaglap indi asmandan. Parahat ýaşap ýören halk Allatagala adamy ýaradanda 32 sany damary iýmit isläp durýamyşyn. Emma Hudaýyň gudraty bilen şonuň otuz birisi bekli durýamyş parahatçylyk zamanynda. Bir damar iýmit isleýämişin. Açlygy Hudaý görkezmesin, 32 damaram açylýamyş adamzadyň açlyk gelende. Müsür ýurdunyň halkynyň 32 damary açyldy. Müsür Aziz patyşa garsa ýerinden turdy, gapdalynda kempirine seretdi, bir-de gözüni ýaldyra diýip ýatyr. Hä, kempir näme bolýa? Al men-ä bir hili ajygaýan ýaly boluberdim. Ýogsa ýaňja nahar iýip ýatypdyk-aý. Hal ajygsaň ynha nahar gytmy diýip, ýene-de ortada näme patyşalykdan getirip goýlan ir-iýmiş miweler hemme zadyny saçagy bilen ýuwutdy diýegereber garny doýmaýar. Palaw iýdi. Ýusup jan habardar bolyp dur, häki atlara bişirilen çöregiň iki ulakan çörekden her gaýsyna birini getirip berdi, kempir birini, garry patyşa birini iýdi. Al Ýusuba aýdaweriň bu çörekden ýene ikisini goýbersin, şeýle tagam çöregi näçe ýyl patyşa boldum şonda-da bişirip bermediler. Nämäň unundanka? Soraň diýip aýtdy diýýär. Ýusup jan aýtdy, Al Müsür aziz patyşa, bu un atlara bişirilýän arpa çöregi. Arpa unundan bolan çörek. Onda näme?